Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 2 hepdeden gowrak wagt bäri yerli mediada hemde metbugy serişdelerine çala çalaran gara saçly keşipde çykyş etip başlady. Ondan olar ýurdun döwlet heýetçiligindäki köpçüliklerin media serişdelerine Berdimuhammedow görkezýän suratlar hemde video şekiller onu doýgun gara saçly görkezýärdi. Berdimuhammedowyň täze keşfi barada Fransiýanyň Agence France Presse döwlet habar uglugy halkara jemgyýetçiligine 2 awgustda habar berdi. Odolku Sovet Türkmenistanyň hökümdary özüniň meşhur gara saç boýugundan aranaşdy. Ýolbaşçylarynyň şahsy kultu bilen giňden tanalýan türkmen halky bu ädim ýakyndan synlaýar diýip AFP habarda belleýär. Gurbanuly Berdimuhammedowyň penşenbe güni döwlet jarçysy Neytral Türkmenistanyň baş sahypasyna çap edilen fotosuratyny onuň ýogyň şar gara saçy 2006-njy ýylda onuň hökümet başyna geçen gününden bäri ilkinji gezek çal tepelenen görnüşde görkezilýär diýip Fransiýanyň döwlet habar uglugy ýazýar. Öňkü prezident Saparmurat Niýazowyň ýygyny hökümet başyna geçen Berdimuhammedow 2006-njy ýylda Wikipedia girişini döwlet telewizionyna saçyna çal giren keşipde görkezilipdi. Metbuatdaky suratlardan çen tutulsa wagtyň geçmegi bilen prezidentiň saçy garalmak bilen boldy. Indi bolsa oňa çala çal renkiň öwüşgüni çaýlýar. Azatlyk radiosu Türkmenistanyň prezidentiniň çal saçynyň täze öwüşgüni barada Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier'e mikrofon uzatdy. The comical answer would be he's probably got relatives that run the state portrait business and we know that every time there's belki de onuň döwletde portret biznesini ýöredýän dogan garyndaşy bardyr. Biziň hemmämiz bilýär, haçan Türkmenistanyň prezidentiň portreti täzelense hemmeler täzeden portret satyn alyp, onu iş ýerine asyp goýmaly edilýär. Çal saçyň täze öwüşgüni belki de şol biznesi canlandyrmagyň bir görnüşidir diýip Panier çala ýylgyryp söhbete girişdi. Azatlygyň ýurdun içindäki söhbetdeşleriniň käbirleriniň sözlerine görä, ýurtda onsuzam wagtal prezidentiň portreti täzelenip durýar. But more seriously, I think that, in Central Asia, the Aksakal, the graybeard, is a very respected figure, the older people in society. Ýöne bu mesele has çynlygy çemeleşdik. Meniň pikirimçe Merkezi Aziýada jemgyýetiň gartaşan gatlygy, ýagny aksakal diýilýän çal sakally ýaşulylar ýyl arasynda syýlanýan adamlar bolýar. Prezidentiň çal saçy onuň özüni başa togap edilmeli ýaşuly diýip görkezmek synanşygy bolmagy mümkin diýip ekspert aýtdy. Ol gurruna dowam edip Berdimuhammedowyň ýuwaş-ýuwaşdan dana ýaşulynyň keşfine girmäge synanşýanlygyny çaklady. He's trying to promote his image of the wise old man a little bit, gradually. He's not. Kimden sebäbi onuň saçy heni dolu ağarmady ýa-da dolu çalarmady diýip Panier belledi. Berdimuhammedowyň saçynyň çal seçilen täze öwüşgüni onuň dinjalışdan dolanan günlerine gabat geldi. Ol dinjalışdy Agtygy Kerimoğlu bilen Jan Türkmenistan atly täze rep aýdymyny ýerine ýetirdi. Deryatı coşkunlu, bağları vasran, belent başı dağ değil, yürük asman, gülleyen, güleşen, yedi diyarım, aydın sağlar yurdu, Can Türkmenistan, Türkmenistan, Türkmenistan. How is amazing the place I was at. Şeýlede prezident soňky ýyllarda agtyklary bilen has köp jemgyýetçilikde çykyş etip başlady. Onuň ýurdun syýasy sahnasynda işçiň rol oýnap başlan ogly Serdary köpler prezidentiň orun tutory gözü bilen seredýär. 1999-njy ýylda ýurdun ozalky prezidenti Saparmurat Niýazowyň saçynyň renkinde de ütgeşme bolupdy. Onuň saçynyň renki ak renkden ilki gyzyl goňur renkge öwürilipdi. Niýazow saçynyň renklerindäki ütgeşmeleri 1997-nji ýylda ýüreginden operasiýa bolan soň saçy düşüp Hytaýly saç lukmanyna görünmegi renkdäki ütgeşmeleriň bolsa şonuň netijesigini aýdyp düşünüripdi. Ýurdun ozalky prezidentiniň ne häzirki prezidentiniň ne paýtagat Aşgabatda altyndan heýkelleri dikildi. Hukuk goraýjy guramalar wagtal Türkmenistanyň hukuk kemsitmeler barada çykyş edýär. Türkmenistanyň häzirki günlerde üstümüzdäki sentýabr aýyna geçiriljek halk maslahatynyň ilkinji mejlisine taýýarlyk görülýär. TDH-nyň maglumatlaryna görä bu barada dünkü geçirilen hökümet maslahatyny mejlisiň başlygy prezidenti hasabat berdi. Geçen ýyl içinde bu geňeşe ýaşulylar maslahaty diýilip oňa esasan ak ýa-da çal sakally ýaşuly gatlak gatnaşdyrylýardy.